Düğün bir probleman biraz ucunu açtı da kemiğine. Öl başından geçendi. Aeroport o girme çıkma meselesi. Aeroportta bolyan dağıtlar. O arada bir, bir başın başladı da. Şimdi bu kiçi mesele yalak kolun yönü Türkmen'in ähli durmuşu. Şoňa meňzeş ýani bular bir aeroport bolun yönü başka kuruluşlara, gurumalara, döwlet demesine işi düşenin ýagdaýy meňzeşirek diýerler-de bize inne içinde däl daşyndan neme diýetde. Ümmet sizden bir haýyş bar. O Türkmende bir söz vardır, geleňsizlik diýilýändir. Şunu bir ullokan harp bilen bir lit kağıda ýazy balyň. Soňundan biz gurrun soňlaryny geler buňa. Onun ýene bir söz vardır, ahlaksyzlyk diýip. Ýene de bir söz, ne üçüncü söz samimetsizlik diýär. O türkmende öň kändir ulanylmaýan orsçasy neýiskirnis diýilýär. Şunu üçüncü bir ýerik kağıda ullokan harp bilen ýazyp goýun. Onun ýene de sizden etçe kaýşym. Yani sizin köpüğünüz daşary ýurtda da aeroportdan çıkansyňyz, samolyotly çıkansyňyz diýip düşünýän. O başyňyzdan geçen nemäni? Şu aeroporda baryp samolyoda minýän çäňiz ýa-da Türkmenistana baran bolsaňyz samolyotdan düşüp aeroportun binasyndan çykýan çäňiz bolýan hadiseleri, bolan hadiseleri gurrun berseňiz diýip sizden ullokan haýyş edýän. Kim nemesi? Belki de kemineden başlaly dünkü aýdyp beren gaýtalar. Her kimin başyna bolan zatda. Ben bunu näme üçin şu meseleni üns berip üstüne durasym belli. Bunu bir eksperiment ýalak görün. Mesele nädip öwrenilýär, soň çözüm nädip tapylýar, çözüm näýlek bolýar. O bir ikinciden şu problemalar näme üçin yüz berýär. Ödüm gitdigiçe de erwetleşýär. Şol zatlary nemetmek üçin bir ilkbilek bir faktlary ýüzlenilýär. Şoň üçin hem siz öz başyňyzdan geçirenleri gurrun berseňiz diýip men haýyş edýän. Sebäbi men döwrümde aeroportdan çykan hiç bir ýani adamyň mertebesine tegiljek hereketler ýokdy. Iň soňky sapar 94-nji ýylda aeroportdan çykyp gaýtdym da. Şoňa çenli hiç Türkmen demelerine mertebeme degilen ýeri ýa-da başga bir mertebesine degilen ýerini duş gelmedim de. O çür bolýar o zatlar umumy neme o çür. Emmerde de bolup bilýär. Ýöne ýani aeroportun işgärleriniň klientin diýerler, müşteriň o mertebesine deger ýalak ne sözlü ne hereketli iş edilen okdy. Türkmenistan şu wagt ýagdaýlary gurrun berýärler-de. Ne başda ilki şunu ekrana çıkaran Gowhar gaýdymyz bardy. Ýadyňyza düşýän bolsa. O aeroportdan uçuşuny, gelişini gurrun beripdi. Galanlardan mestimine düğün kemiğine emet bolun ýöne pikrimi dolu aýdyp bilmedim. O haýta bilen. Onu şunu bir gurrun berip bir 4-5 adam öz başyndan geçen gurrun berdin. Hakiki görün bolun da arada kemiğine taňa söz berýän. Ýurtdan çykmak yani adamlar o çıksam bolýar diýip diýişini gysyp çykýar da. Şoň ýaly bir ýagdaý bar. Bizim döwrümizden başlap ýa 2009-2010'laryň gurrumy. Men 10 gecek barlaýandyrlar. 10 gecek her adamda bir sumkany nemeden geçirýärler. Näme üçin gidip barýan? Kaçan geljek? İşlemäne gidip barýarmy? Galjak bolýarmy? Şoň ýaly soraklaram soraýar. Okuwçy bolsaň o ine dokumentler bar ýa näme o baran soň o işläp ýörme oku diýip şoň ýaly bir nemelerem aýdyp goýberýär da umumyň adam her türlü nemesine garşy ýaşy taýda. Ya olaryň etmeli işi o soraýdy däl. Soň şu sumkaňda näme bar bolsa o bunu
hatta käbirlerinden eşdedik yani gowurdak alıp geçmek kadagan deyip alıp kalyamışlar. Şonun üçün gowurda kalmalı dälmiş. Başka zade deyinen hokmuş deyip bir maslahat berýärler de. O gülkünç bir maslahatlar ýa-ni gowurda gowu gören üçin alıp kalya. Şonun ýaly bir ağaç göz elinden kakyp almak ýaly bir zat da o. Şonun ýaly bir ýagdaý bar. Soňundan gelişi var, gelişi ondan hem beter. Ýa-ni gelen wagtyň edil ýurdun içine terörist girýän ýaly barlaýarlar. Sumkaňy ölçäp görýärler. İçini açıp barlaýarlar. Üýtgeçik zat bolsa bu näme? Näme üçin aldym? Ýene näme? Mysal üçin kitaplar okuwçylar bilýändir. Okuwçylaryň elinde dama gelen wagtda bir iki kitap bolýar da ýanynda bir iki kitap. Şonu açıp görýärler dini kitap mı dälmi diýip umuman şonuň ýaly bir nemeden geçirýärler. Munyň nemesi şu adamlary gorku nemesinde tutmak ýaly bir zat da ine şu wagt konsullukda nemeni bir awtobus Türk polisini saklap durlar diýär da ýani bir hepde ýakyn wagtdan bäri. Olam 30 sany adama ady çıkypdyr, o barmaly, uçýaňyz adyňyz çykdy diýip olaram barypdyr. Olar uçman, başgalar uçupdyr da olaryň ýerine soňalaram hemmesi üýüşüp konsulluğa edipdir da. Ama sen şunu ýaly diýdiň, adymyzy ýazdyrdyk, çağırdyň, geldik, o ýere uçup bilmedik diýip daýda dawa çykartdyrlar. Soň näme polis kaçan bolar? 16-synda. İkinci gün. İkinci gün olan waka o saat 2 töwerekleri bolupdyr. Soň şonu ýaly bir näme polis getirip goýýarlar da. Ýa-ni özlere bir näme goýup bilenoklar, iň azyndan bir bahana görkezip şonu ýaly goýmaly adamlaryň gorkuzup durmak üçin da ýa-ni ýine Türk polisi hem biziň arkamyzda, siziň arkaňyzda däl diýen ýaly. Ýani şu Türkmenistanyň aeroportlarynda da şonu ýaly her adamyny, her zadyny ýa-ni özüňi, pikirlerini şu alıp baran zadyny hemme zady kontrol edýärler. Ýa-ni kontrolsuz hiç zat ýok. Diýilýär. Soň şonuň üçin de bärdäkler jaňadan wagtdan ilk başlarda biz diňleýän däldirler diýip şu giýje ýorgonyň aşagyna giren wagtda Gurban ulu görüp durar ýaly edipdirler de. Şol näde edýärler, şoňa benzeş kontrollaryň netijesinde edip bolýar muny. Diňe aeroport däl, aeroportyň daşynda da işläp gören wagtyň, okap gören wagtyň, ýolda gezip gören wagtyň şoňa benzeş nemeler kände. Neme kemine ya sen ýurtdan ýa-ni çykanda ýa-ni samolyot bar ýakaňy barlaw ýurunda bir samolyotda näçe adam neme diýip 300 mi 250 adam şeýlem. Bizim döwrümizde o kiçi samolyotlar bardy. Ýani men uçum ilk gelen wagtlarymda 150 adam. 180 bolupdylar o şon ýaly. Ýöne bir wagtda 3 tane uçýatmykan, ýani Dubay, Moskwa, İstanbul diýip ýalňyşmasam. Günde bir 5-10 reýs uçmalylar aeroportda. Nawa. O ýa şu 200'den ýeňde 5 reýs uçdy, 1000 adam bolýar da. Şu 1000 adam şolaň hemmesi şu zatlar görýän bolmaly. Belem. Nawa hemme kim şondan geçýär, özem bir gezetde her geçen teret durýar da. Şeýlem. Hiç kim tesini çykarýan däldir. Nawa. Inni men şular ýalak zat. Misal üçin ýa Oslo, ýa Norwegiýa aeroportunda edilse. Ya da Şweýçýaň Arlanda diýip aeroportu var. Ya İstanbul'un aeroportunda gidýän ýolagçylaryň ýagdaýyny edil Türkmenistanyň ýaly etseler. O şu taýda näme boldy? Şu ýolagçylar teredip durarmydy ýa-da aly ýykyp durarmydy? Aly ýykylyp durardy. Soň ýene bir zat bar. Bu haýsy ýyl gelenini bilemok. Şu öňkü aeroportu yıkıp kiçi aeroport o köne aeroport varta Sovet döwründe şoňa goýan ýany kende.
Bilem o 2015 bolup biler ýyly. Türklerem gelipdir. Doktorlar gelipdir şonda. Bazırak demetdik-de samolyotun içinde kän doktor bar eken bir fuar mı bir zata gelipdirler. Soň samolyot bar gelýär, adamlar düşýär, yer kiçi hemmäniň ýüküni ölçäp geçirjek bolýar-da. Oňa yetişen ok. İzle gelýär. Indi şo taýdaky Türk doktorlaram sesini çıkarman görýär-de, hemme kim sesini çıkaranok, olaram çıkaranok da. Ýöne üýtgeşik göz bilen seredýär, olaryň gözündäki ışık başgaça görünüp dur. Şoň ýaly bir neme boldy. Soň Türkmenleriň içinden biri nemetdi şo taýda garşy çykdy. Ýa nira süýşelýär, süýş diýär-de, iza süýş diýä bize dolup bar ya da ýükü ölçeýän, barlaýan ýerine çelle adamlar. Şo taýda azyrak bir adam garşylyk berdi. Soň ölçemen geçirdiler şonda, men ýadyma düşýär. Bolýanda geçin diýip ýa diňe demeden geçirýärler. Näme o? Nemeden? Soň Makineden. Soň ondan soň nemetdi, çalplaştırdy. Şonuň ýaly bir wakada bolupdy. Ýöne şo waka hiç kime ýaýraýan däldir, adamlar şonuň ýaly zatlar kän ýaýratmaýarlar. Yani başka da uçan nemeden var mı ya da özel uçak bilen geldiniz mi? Galan. Ya aman. Salam arkadaşlar. Şu benim şu neme var da aýtyp bersem gelişmiş taýyk. Men kıwatçy bir hili nemerak bolýar. İlki geçsek wagtym birinji ýerden bilýärdim, anlym bir dost oglan bilen bilýärdik. Bir hepdelik bilet. Aeroporta gelenme, indi şo taýda bir şeýle duýgu var da, ýa-ni gaýtşyňyz ýaly. Bizden öňkü geçýänler hemmesini seljerýärler bir hili izine gaýdýan, amma geçýän, amma onuň bärde garaşyp duranlaram bir hili bir näleýsen bol bir hili howsalada şol geçermikam, galarmykam. Indi mene özüm hiç ýyl narşyny ýok. Hatda birinji ýerde geçsek bolatyn ýurtdaşyna hem adam düzgün hiç ýylnemem ýok. Arka geçerin dermeýdi. Dogtolumdan bardyk şol neme migrasiýa akoşkasyna. Bulam beýle akoşkaga ýördiler, aňyrda bir şo glavny starşylary bar eken men. Otak geçirdiler. Iş otak bardygan bolyn, viza kartlamyzdaky pullamyzy neme näçe manat bar diýip soraýar. Ne diýinç Almany'a gidip barýan bolsaň, viza kartymyzda näçe pul bar diýip. Onuň içinde bankomat bar eken, şoda gidip pulumyzyň näçe manat bardygyny gördüler. Hapşe boljak zatlar, şonda da bile gidip şo pulumyz bar, aňyrda bir hepdelik diýinç Almany'a. Taýt diýip şo gelem soňam ýene görüp gelip atkaz etdiler kimizem. Geçeňde sebäbini aýt, näme üçin geçemiz ok diýsem, şo ministerstvo bar, şo näme uğruna ortwadyryň ýanyna şo taýda düşündirýärler diýe. Kakras erti ýerden barsaňyz nemeler görersiňiz, şo taýda düşündirýärler, näme üçin geçmediňiz diýe. Bizem ondan men şo şey diýip izime gaýtdym. Ondan aýkan kişi köpsü geçirýär, köpsüni geçiren ok şey diýip. Bildiňizde köýýän? Duýmadym tapara. Bildiňiz köýýänmi diýen? Yo, bilýärdi, soň näme izine tapşyrýan şo gün. Bilýärdi, izine tapşyrýan, onu edil o sulmaň alan ok, ýa bir 90% berdi, şonda 100% dolu bermekde 90%. Soň şo taýda näme etdigine şo karoçy dost oglanlar bilen bolan ýagdaýy düşündirýän, şeýle boldy zat diýip. Onuň köpsü de tanış görmesen geçip bilmersin. Menem şonu mene şu gitmeli yer bolsa gitjek, ýazmaly yer bolsa ýazjak. Näme üçin geçip bilmek, men hiç hil narşenýam ýok. Jenaýat hiç etmedim. Ya bir gaçakda, ya bir banka bergim ýok. Näme üçin men ýurtdaşynda geçip bilmem, onda pasport näme üçin berdiler. Şu bardym ertesi ministerstva, şo soralar bermek üçin şo kim kabul edýän bolsa, aş kabul edenem o oçura durup bir 2 saat bilgesini edýärler de o oçura durup kabul edýär.
Aynı şu sorular berýän bolyn, sen ne arza ýazdy? Nime, ulu ministri arza ýazdy. Ona şu jogaby gelse, şu jogabyna görä nime dersi. Belli bolar diýär. Baran edaran adyny aýtsaň aman. Nime bardım. Migrasiýa ullugynyň ministrligi bar şu nimede, Orswadyryň ýanyna. O şu taýda oçurudur, delaýetdiňem gelip durýan ekenler, Kanada. Hemme kişi şu tak koýurýan eken. Onuň ministri hat ýazmaly, hat ýazdyk, o taýda giden adam ýazýan eken hemme kişi. Olam 40 günden jogaby gelýär. 40 gün garaşmaly. 40 günden gelen jogabym siziň näme ýurtdaşyna çykmagy hukugyňyz bar, hakyňyz bar. Nemeler tak doğru ýadyma şonuň şu zat diýilen. Belli bir çäklendirmeleriň daşyna diýip berýär. Karoç çäklendirmeleriň daşyna siz ýurtdaşyna çykyp bilýäňiz hukugyňyz bar diýip berýär. Onuň men o haty ýene alyp şu tak oçurudur, beni bar girýän bolyn. Senin diye başka instansiya hat derdi, arza yazdı. Bunun nime derli, geçerli der bu diye. Onu ikincide Adalet Ministrliğinde yazdım ben şonunu. Bu ne hili git bilemek hem zaten düzgün dağıttı. O taydına cevabım gelmedi. Onun ahiri şu bir tanışlan biri eğitik kösent görmedi. Bir tanış oğlanlar var dağıttı. Demettiler onun $100 $200 bilen geç qaytdım şonda. Ona şu diýjek bolýanym, nira ýazsaňam, näme etseňam bir hili kanun arkaňda ýok da, bir hili iň soňunda şu näme üçin geçireňok diýip suwda berseňam arkaňda seň tarapyň tutjak suwd ýok, kanun ýok. Ondan bir hili biziň halkymyz öwrenşen ýaly bir hili zat etmäne. Şu kanun ýok diýip gönü tanış gözläp başlanýar da bir hili. Şu milletin şu üýüşüp hakkını talep etmeýänim, iň soňunda serawna suwd ya bir nira ýazsaňam hökümetiň dogry edýän bir düşünje bar-da. Ana şo ýaly men göz başyndan geçen şo ýaly boldy, şu kän gatladym 2 ay 3 ay beýletdiler. Iň soňunda bir tanış görüp $200 bilen geç gaýtdym şondan. Aman, sana bir kısanak sorugum var. Yani aeroportda şu gurungda bolanda tuğrungda näçe adam var seyredip duran ya eşdiyen şu zatlary. İki oğlan men dostum var, soňra meni 5 adamlar var, şu eýleki glavna koşka vardı, şu taýda 5 adam vardı, bizim 7 adam var. Demet durdu. Olary da sonra görä, bize de demedi, olaryň garaşdyryp dur. Neme yani samolyotdan pasajerler bu da atlardan havarlar yok mu? Beýlek pasajerler. Havarlar var. O taýda näme saparany tar üçin şol bir näle bir çotak bar ýa migrasiýa. O geçen var bir zat bir lotery bilet tutan ýaly mesol keçkide galan zat gözüne görünýär. Şu bir bolýa sagman gitip gelip berine pasport berilse lotery tutan ýaly şol geç gaýdýarlar bir hili. O ýygyna seyretmek ya geçmeýän duranlara üns bermek on ýaly lazım ýok. Geçmeýän duranlar hem şol bir lotery utjak ýaly garaşyp durýar da men geçirmek hem geçmermek hem. Hiç hili bir düşünürşem ýok. Ýygyna goýup oturlar ministerstwadan jogabyny aýdarlar diýip. Ya, hawal aman başka aýtjak dadyň ýok bolsa. Boldy. Düşünükli. Başka aýtjak ýokmy? Söhbet buyur söhbet. Setin ýap. Salam hemmeňize. Salam. Öňünden näme deýin? Internetim biraz pesrek. Şoň üçin döwüp biler öňünden ötünç soraýan hemmeňize. Şu gaýtjak wagtym menem ýa-ki Türkiýede, Türkmenistanyň Türkiýe gaýtjak wagtym şu okuwa gaýtdym, okuw wizasy bilen. Ýa-ki berden universitetden priglашение çykartdyrdym we aňardan wiza alypdym Türkiýe posolstwasyndan. Ondan birinji gezek näme berenne çykardym da ola tasdiklanmaýan universitetden geldi dedi. Ýa-ni
priglešenje oku nemesi çakılıgy onsoň oňa wiza basamzok diýip oňa özü aýtdyp nime Aşgabatda Türkiýe konsullugyny. Soňdan Tasikran üniversitetinden çakılık alyp oňa täzeden wiza bastyryp ýa-ni Aşgabatda baramda aeroportda baramda nime diýdiler. Migrasiýa iň soňky şo pasport barlanýan ýerge ýetemde. Şolar aýtdy, sen diýdi biraz problem bar eken sen diýdi. Yani öz gitti diýdi, öz migrasiýaňa bar diýdi. Bir ýaşaýan welaýetinde migrasiýaňa sistemde sende biraz problemi görünýär diýdi. Benim näme problemi görünýär? Olar ýaly problemim ýok da tip nime başladym da ýa-ni men bilemem problemim bardygyny, onsoň o yerden izime gaýtdym men biletimden ýa-ni ýalak amanyň işi ýalak nime etdim, izine tawşurdym şo yerden näni meni o wagt ýöne bilerdiň. 3'ten 1'ini bertdiler sebäbi bir taraplayın bilet aldım da ýa-ni abaratny almandym. Meselem ya şo wagt näçe 8 milyona alan bolsam şoň 3,5 milyony bana izine berdiler. 3,5 milyon ne? 1,5 milyonyny izine berdiler. Onsoň oň üstüne dawa nime dip dawa edip o ýerde ýakalaşdym. Ay o ýerde sakladylar nime dip. Onsoň migrasiýa bardym. Migrasiýa baramda da yani vilayet migrasiýa başlygynyň ýanyna girip şolar ýaly düşündirdim. Wizam bar ýa-ni iyi bermediler. Şolar ýa sistemde problemi görünýän ekenligi. Onsoň ýa-ni olam aýtdy sistemany gördü. Ýa-ni sen şotda adyň bar diýdi. Näme adym bolup biler dip demetdim. Ýa-ni göz astyna alynan diýip, ýa göz astyna diýip alınýar ýa-ni näme milisiýelik radyny işiň düşdi. Mana bilen okdum bunu şöyle bir kiyadek ýa-ni ýollaky duran gaýlar bilen uruşup şolaryň nemelerini papagyny gaçyryp universitetga gatda ýatyp çykypdym da. Şonda men neme goýdum. Onsoň olam neme boldy ýa-ni vilayet nemesem migrasiýa başlygam ýa-ni Aşgabatda gitdi. Aşgabatdan bu çözülýär diýdi. Ýa-ni Aşgabatdaky migrasiýa gullugynyň ministrligine bardym ýa-ni korswazlaryň ýanyna. O taýyk bardym bolýaram olam aýdýa sen niýe gidip bilen ok şolar ýaly adyň bar eken başlygy şey diýär. Ay menim o ýerde biraz gaharly görledim. Gahar melýärde ýa-ni o taýyk barsaň o ýeri göredi. O ýeri barsaň olam aýdýa sen gitdi diýe vilayet upravleniýaňa bar diýär. Yani upravleniýede şo ýa-ni men düýbi polisiýa merkeziniň düýbi. Şo taýyk bardy, şo taýdan kagazyny alyp gaýtdy. Şolar ýa ýurtdaşyna çykma kagazyny sebäbi şotda. Men bilem ok şotda bardy. Eger meni şoda goýan bolsalar men her aýda çagyr soragy ederdiler ýa ýene şuna meňde ştatlar ederdiler da diýip aýtdylar. Men şosun men gödök gurlaşýarlar öldürüm ýa adam ýerine goýanoklar da men hem aýtdym şo ýerde gün başlygyna aýtdym. Sen onu berdi näme çözýäňiz diýip. Onsoň olam aýtdy sen sonra görmäne geldiň menem ýa şu ýere işim çözdirmäne geldim ýa-ni çözüňiz yok. Menem aýdy oturýar sen şu ýere gitdi. Aýdy oturýar diýip neme etdi. Da ýa gödök gurlaşýarlar diýjek bolýam keçili sile hormat ýok nemesinde. Onsoň başna vilayete gitdim izime ýa-ni polisiýa merkeziniň düýbüne. O ýerik barwam ay gara şo taýda eglediler da men o ýerik barsam 2 aýdan soň neme etdiler da meni uratdylar izime. Onsoň täzeden izime baram soň ýa-ni nemeden geçirjek bolan wagtlary şo nemelerimi barlap näçe pulum bar ýanyňda. Zat diýip soraşdyrdy, kartyňda näçe pul bar? Kartymda ene şolara $100 ýanymda da $200 pulum bar şolar ýaly. Onsoň şu aeroportdaky başlygyna menem ýanyna girdiler meni. Garaz men gapydan girip çykmalar çykjak bolsam kösençlikde. Aeroportda baram soň bir gün ýalyp ýattym men o ýerde ýatyrdylar. Söhbet üniversitetga ýatyp çykan adam meni ýurduň daşyna çykarmalar bilen kanun bam kan Türkmenistanda şonu bilýän. Sapara o şo ýerde soragy ýa ýanyň gaýtam olar şu Türkmenistanyň nemesi. Üstüne topulýarlar olar kanun zat o ýerde hiç ýeli. Hukuk talep etmeliliğim fikri yok da kellemdi. O kanun işleyen olsa onu talep ettilersin onu. Şu gohlaşıp almalım kadiyle. Yok, şol adamlar özleri bilýändir. Ya hile şertlerde ýurdun daşyna çykmak gadagan bir kanunu bolmaly düzgün. Türkmenistanda şol ýaly kanuny okan gören eşiten barmy? O ne plan o cinayetler üçün ya da etmişler üçün
yani ýagdaýlar üçin ýurdun daşyna çıkmak gadagan diýilen bir kanun bolmaly. Oňa nemeleri belli bolmaly. Günäleri ýa cezalary. Ondan galan demäni hiç kim, hiç wagt, hiç ýyly päsgelçilik bermäli. Hak yok. O sizin konstitusiyon hukukunuz siyahat etmek. Yani kanun hukukun değil, konstitusiyon hukuku. Onu hiç kim. Yani migrasiya, o zatlarına beyledi dursun. Prezident üyedi kadağın edip bilen nokta. Yani tevabi çok kepiyli şol. Kanunla yazılmadıkları kanun üstüne gömük ya da talep etmek bir cinayette. Şu edarelerin hem meclisin adi hukuk koruyucu organları değil ya da. Yani şu ediyen rahatların, yani ikinci adım, üçüncü adım da grubun görüyen. Eyleklerim şu an bende statlar da bundan ervedire vardır, nemere vardır. Ne bu da atlar çözülünü ne edip çözülmeli yönü şu yağdayı ne edip yettiye. Yani şu bir nemeti olmalı. Çünkü açarı olmalı, başı olmalı. Ne aeroportta 200 adam mahvoltan, yani bir samolyoda münyen. Bir adam ini Floryalık kanun naşı ya da imtihanlık naşı diyeli. Neme tedavar edip dukan. Şu 200 adamın 50 tane yediğini neme deyip ortaya çıktılar. Şu mesele, şu aeroportta yıllar piç vaat kaytalandı. Izin uğradılyan kene sapara asya viza alıp geç bilmeyenler vardı. Şolar ya izin uğradılyalar. Bakana tapmasalarım şol neme bar migrasyanda ruhsatname alıp kaydı. Vilayet yaşayan vilayetindeki migrasyadan ruhsatname alıp kaydı uğradılyalar. Ha on soğum şeyler bir zat var yani men insan kiyede kemme barma yerlerine barıp şu vaktimi geçirip nemedemden son şu nemeden geçilen yerde şu aeroportun başlığını bilen o ki aeroportta migrasyon başlığının komutanı ettiler beni. Son olay düşülür yalık şu da senin adın var eken sana berde gol çektirelip nemetti yani şular yalık köp neme işlerine goşulmar şular yalık hükümete ya devlete karşı gidenlere şu saatleri goşulmar dilen yazgı gol çektirdi bana. Adinga bana çektiren o ken asıl onu şu okula gaydiyandan köpsine gol çektiren eken şular. Yani şu da atlan 99% yani kanun naşı diýilen zat, kanunlar şu atlan bilen yoktur. Bolmasy mümkün değil. Ne şu da atlan yani bir milletin hemme adını kapıştırıp bilýär. Ne okuw etjek okuwdan ok, işine gitjek işine giden ok. Dinjal mala gitjek dinjine alıp gelip bilen ok. Sağlığını özetmäligiden sağlığını özetmälige gidip bilen ok. Şu edilen zatlan yeke biri Türkmen devletine ya Türkmen milletine diyeli ya Türkmen halkına diyeli yeke gram peydatı var mı yok ne şunu ayıp biliyorsunuz ne şu şey diye olun ne Türkmenistan'ın asudalığı için ya iktisadiyeti için ya da başka da için şu peydatı var. Bilecek demeniz var mı? Şunlarla fikriniz var mı içinde? Yoktur. Sebebi yani şuraya yalaklat dünyanın hiçbir devletinde yani Demiral Karayan bilem o. Ben girip çıkan yerimde yoktuğunu bilenler. Yani dünyanın devletlerini göremek oluyor. Yani gören devletlerin batıken hiçbir yerde olması mümkün derler. Şimdi bunu en şey oluyor. Onu ediyen Berdi Muhammed derler. Yani migrasya demesliydin. Yani aeroportta drone biliyse ya da uçuşku yeni de şoňa meňdeş nemeler. Şulon kelletini bu da atlar nireden gelýär. Nädik gelýär. Sebebi kanundan gorkan oklar. O bir benim fikrimçe. İkinciden kirin halkın değeri yok. Türkmenistan'ın aeroportu näçe milyar? Aşgabat'ın aeroportu 3 milyarda oluyor. Şondan uçyan yolcuların değeri şayem yok. Yani şonça milyar dolar harcap kurulan halkara aeroportun halkara derecesinde hizmeti olmalı.
şol halkara derecesinde hizmet berip bilmesi için bu yani tam ortasam böyle kopsuzluğum başka yer hizmetlerim hem beceti halkara standartlar var da şoňa gawat gelmeli. Bolmasa sen yani halkara aeroport dip çıkaran pulun itin şahına götü çalınan hava soğurulan pul bolup galýar. O yatırımı yaka aeroportun emetmeler şu taýdaky kullukluň hem beceti şu bilgini, bilimi ya da kâri, hünäri bir yerde okumaly, öwrenmeli. Bir yerlerde de bu kontrol edilmeli. Yani şolar ýala hyzmat berýän aeroportu ikinji sapar ýolçy gelermi? Bu da atlan emeti ilk bilap şu sebäp demeti geleňsizlik diýip bir söz bar da. Türkmenle gaty giňişi ýaýran halk jemgyýet geleňsiz bolmasa şu howa ýollaryny 200 adamdan iň bolmanyna 20'si ýa 30'sy 50'si edýäni näme diýip bir boý görkezler bir kızapar jurnalak deme bolanyny şu aeroportda beýle zatlar ikinji sapar üçüncü sapar ne bolmaly kanýan. Sapara geleňsizligiň sebäbi näme? Geleňsizlik ne gowy tora berdiň kemini. Geleňsizlik gaty bir erwet tapdyr. Sowet döwründe ýani iş nemesinde geleňsizlik edene iň ýokary jeda ýani 15 ýyl da 15 ýyl atuwa kan atu berilýän eken. Geleňsizlik ahlaklylyk bilen samimiyetsizligiň ikisiniň jemi. Onu hiç zatýalak kabul edýärler de geleňsizligi. Samimiyetsizlik diýip öňkän gurrun etdik de. Ýani niýis kirin isleýär. Samimi däl. Onu ahlaksyzlyk diýip adamlar diňe şu bilen aşağı düşünýär de ýok. Ahlaksyzlyk nemesi bilenden ýokardan başlaýandyr. Yani şu ikisinin jemine geleňsizlik diýilýär. Bunu tersine de aýdyp bolar. Ahlaksyzlyk hem geleňsizlik bilen samimiyetsizligiň jemidir. Hiç bir neme däl. Ne şu üçlü bir ýerik gelende hiç bir düzgün, hiç bir kanun, hiç bir däp desturum doğru derecede işlep bilen nokta. İşlemesi mümkün emdir. Ne 200 ýolçudan 200 sen çıkarmanlaryň bolsa şolar geleňsizlikden edýärler. Aşağında hem de zat var. Ýöne inni şunu edýän ýani milisiýa mi ýa-da tamoşnyň işgärmi şoň günäsi bilen şu nemesini deňeşdirip görýär. Ýani ýolçular terede oturan ýani tomoşçy diýerler şolary. Ýani Türkmen jemgyýeti üçin şonuň haýky has agyr ýa-da zelelli nemedeli. Men pikirimçe tomoşçylar sebäbi onu edýän bir adam ýöne şonu kabul edýän 200 adam bolsa 200 adam kabul eden soň on ýa-da nakyny de 200 belki onda reis olsa 1000 adam kabul edende şolun edýän zatlary kanun bolýar. Kanun güýjüni neme diýär? Onun ýani çeklen oklarym düýnüm etdim diýär. Hissat bolmady diýär. Onu beş yıl bunu gelýän diýär. Başkalarına etmepmiyorum. Cemiyetin geleňsizliginiň bedeli. Bunu men ayna teret diýip biljekler bu geleňsiz adamlar ýöne teretdeler gowy. Ol elbet bu elbet diýil ýa-da. Hemme jasy sebäbi bar. Şu aeroportlarda bir 4-5 sapar 20-30 adam çıkıp o edýäni näme? Dip soňra çen durup bilseler. Hawa duwara şu taýlardan şol ýalaklat. Bolmaýar. Bolaýanda da bu tapar 20 adam, 30 adam nemeden bolsa 100 adam, 200 adam, 500 adam bolar. Şoňa gözleri ýetýän döwlet işgärleri hiç wagt bu zatlara ýol bermediler. Bu zatlaryň hemme iki taraplaryň bolýan zatda. O jemgyýet islemese hiç zat
Olun işleşiyalak bolyan neler? O yankı ben bu da hatta bolmadığı için öňünden kän o aktiv numara priyateler diýerde terbiýeçilik nemeleri geçirilen olmalı. Geçirilen olmalı. Birini korkutup, birini ürkütüp, yeni birini batıp demeler kän. Ýöne bunu kazanç çeşmetine öwrün soňlar. Onun bärde yakdaşından bulara neme gerek geldi. Bu da adım öýedi. Yani narastayşım diýede. Yani ötüş nemeti bilen gidýärde. 90-njy ýyllar. Biraz iyi tuvalon bolsa 2020-nji ýylda adam giyip çykmady ýalak bolýardy. Şoň üçin jemgyýetimiň diňe bir aeroport meselesine ýa neme diýär, geleňsizlik periodunda duşýansyňyz. Doktor waraňyzda bir tür adam oturandyr. Hiç bir sesin çıkarýanlar. O näme beýle bilen toğru bermedi yeterli 4-5 saat. Yani şu Türkmenistan'da bolyan zatları şu daşary ýurtda aýdyr, ýa bolyan ýeriňizde. Men Şweýetde gözüňde de getirip bilen okda. Yani aeroportda şular ýalaklat bolsa, ýa bilmedim şular näýilek medeniýetlen bolsa, balaklaryny kellelerini geydirerdiler. Sonra asparivde etjek bolup biz haklı diýip nemetjek bolan adamyň şey dediler. Ödem dünya ayağa galardy. Aeroportun ähli yani ýek aeroport del. Şu işe dahilli kim ma bolsa bilen çeker. Ya eyle ya değil. Gazetler, jurnallar aýlap nemede ekranlaryny düşünmür. Adamyň degeri var. O 2 milyarlyk nemede yani 3 milyar diýerler aeroportda. O 2 şaýly. Yani 2 şaýa degmeýän insanlara hyzmat berýärlerdi. Ya aeroportu gurmalylar. Bolmasa ýa-ki 2 milyarda adamlar ýatyr. Olaram belki de yani şolar ýalak maşgalarında doglandyr, göreni, eşdeni şolardyr. Ýöne bu zatlar çağlykdan terbiýelenýär. Ýatyrla, sadykda, mektepde, uniwersitetde ýa-da iş ýeriňizde şol ýalaklat etmeliler, özüň nädip alyp barmaly, şoňa meňdeş terbiýeçilik demetini Türkmenistanda eşden ýeriňizde ýok. Pul aeroportu derlen şu taýk getirmeli. Türkmenistan nesil üçin, şolong ýetişmesi üçin näme üniversitet bilim sistemini ýa-da ilkoku ýa-da okuw çendi gurumalary ýylla näçe ýatyrym ýapýar. Bilýäňiz? Şu hataby bir ýerlerde geçýän. Ýa-da öz durmuşyňyzda görýäňiz. Ol 2 şaýlyk adam üçin 2 milyarlyk aeroport näme üçin gurulýar diýilen toğra orta çykýar. Sizin bahaňyz 2 şaý däl. Aeroportun bahadan 2 milyar. Misal üçin. Sizde ol aeroport hep hyzmat bersin. Degeriniz ýok. Bunu şeýle düşünýär. Tersine bolmaly. Bu zatlaryň hemme jesi şu geleňsizlik aşakdan ýokuryp çenli. Onu ýerde geleňsiz bolýanyňyzy aýnat eretseňiz görnýändir. Tamam. Bu aşağında da yani ýardan 3 tanak nemen ýylam madyr bu ýöne men öz nememe kelleme gelinmey diýende. Geleňsizlik gaty uly nemedir. Yani cemiyetin gangrene diyalaklar da. Bu nemeti onçun yan tuğan ters tarafa bakıp men yanman diýende. Yani gede kemmek şägelýänni 30 ýyldan soň düşünýärler düşünýär. Yani pasport meselesinde de şunu alak. Gadagançylyk demetinde de. Yani spitak diýerler. Şu spitak bolmaly diýip kanun barmy Türkmenistanyň bir ýerinde? Onu kim çıkardı? Halk neymiş bu geleňsiz? Näme şu spitak bar diýip bileňiz yok? Men adym yok, şoň üçin diýemok diýär. Ýertir sen adym bolýar. Şu wagt samolot uçup bilmän demetmän ýörsiň. Dinleyijiler dinleýändir neme? Türkmen aeroportunda. Florya alak kadikada 20-30 adam.
Ben 100 adam, 1000 adamım diyemok da. Boy workası ediyanız näme? Dip soňuna çenlik iste. Şu meseleleri düzeliyor. Hem de şimdi yani yol açılıyor. Şu mertebeni taklap bilen. Beylekle ne degmediler. Öyle bir 20-30 adam. Korkulu adam yoktur. Korkak, ediyat dip. Adamlarda birinciden prensip yok da. İkinciden gelensiz aşağının akdemeleri bilin de. Ahlaklı, samimiyetsiz. Yani men ne taparağa Türkmenistan'ın aeroportunda Floryalak neme orunda tezim çıkarman durur ödeyanız mı? O bana hiç de değil mesele. Ödeyanız ne diyeyim? O kanun ise gürkut kanunu. Diyeyim yok, çok şunu bolya. Onu kurban olmuyor. Ya değil kim bu ne kadar diyeniz dedi. Yok mu? Siz öyle denk paylaşmalı. Kanunu mu işlemeyen? Şu üçütü bolon yerde neyle oğudun kanunu boylap tapın. Ahlak görüp yok yerde kanunu işleyenlerle. Yani kanunu işletmeli adamlar sorular. Demokratiyanı vurun. Hem de ben kontrolü yüzestinemedim. Ahlak kurmadı işleyenlerle. Gelenkliliklerini bile düğünden. Şu üçüncü bir yerik gelenle bir iş sadece işledin o. Deyapte turulur işleyenlerle. Ben düşünmüşüm. Bilmedim. Yanlış yan olma mümkün. O başka fikriniz var olsa sizinkiden bilerli. Yani çok için gel şu sözleri yalvalın o manasına düşünecek olalım. O Türkmenin bedbahtçılığı bu. Sizin gedaylığının büyük sebepleri şu. Düşünen olsa. Yani ahli Türkmen halkının bedbahtçılığının büyük sebebi ne şu. Üç nebe. Son iyiden geliyor. Olur yalak önümlerle. Onu düzedip oluyor. Şu üçüncü bir yerde olsa hiç satın. Siz o halkı ayağı kaldırın, yatırın, tuzdurun, korkudun, ürküdün, yalvarın, pul verin. Hiç satın etmeniz. Mümkün değil. İş edip bulmuyor da. O samimiyetsiz adam bile iş edip bulayanlar. Hiç var. Hiç değil. O bile köçe de tüpürüp bulayanlar. İş etme bellidir. Ahlaklılığın şunlarla. Geleneksizlik. Bunun hem becerinin cemi. Yani sokaklardan araştıran ben düzelmiyor. Yani bunu sağlıktan doğu öğretip başlayarlardı bu zatları. Yani yatırımı biz rotak yapmadı. Yani tədin etil. Yani aeroportları, otellere, nemelere yatırılan pullar hem mecesi yani geçin çakına. Yani, hava soğurulan nemeler ilki yani netile yatırılmadık olsa alanda hiç sat demedi yani. Onu bütün görüp gördüler. 30 yıllar çözün yeke mesele yoktur. Ya, meseleleri gaytam bittiği şeydir. Neme yalak. Iringli Demet durum kanser yani, rak yalak var. Çok çeşit gidip var ya. Cemiyeti öldürüyor ya. Onun için hiç tadın karşısında görüşüyor mu olmuyor da. Sebebi ne şu üçütü içinde taşınla hareket etti o da. Ya, hiç tat ediyor mu olmuyor? O samimiyetsiz adam bilen inanç pırdar edip olan o. Hiç tat inanıyor mu olan o? Onun için ne iyileşlemden haiş o ayna seyrediyorsunuz mu? Ya seyretmen şeyle düşünüyorsunuz mu? Saatla bağdığını bilmemiz gerek. O ayağı alıp yakta yıkılı getip demetme de gerek geldir. Aeroportunda Floryalak yağdayı bolonunu 20-30 adam çıkıp ne eylek diysen. Sotaycı şu mesele çözülüyor. Gündeme çıkıyor. Ona gündeme çıkarmaları yok mu? Ne şu türme meselesi. Köp zat düzeliyor şu. Ya adamlar ya çık durup kolunda atları vurun götürler. Hiç nemetmen. Çekinmen, korkman, ürkmen. Yani olur. İranlı Türkmenistan'ın türmesine içinde yatanlara 30 yıllık görmedik demekini gördüler. Aeroportta da şehitlerin şunun alak bu. Yani şu gururun birinci ne ben? Her kim başından geçenini 50-60 tane peridaç edilse zaten düzeliğe gidiyor. Düzeltmeyecek ortalarını düzeliyor. Tamalıyordunuz mu çok? Siz de mi közülmüyorsunuz? Adamlar böylerin adam bir alak buyuruyorlar. Türkmen özünü yani
adam yalan duyup bilen o. Şahsiyet diýilen zady talap münzaradypdyrlar. Daşynda da bu adamyň şahsiýetine degmän hiç satçyda görenok. Sebäbi ösen yer şo taý. Gören zady şo. O yalan sözlemänem hiç satçyda görenok. O yalanyň bilemesi ýok. O yalany absurd etmeli. Orta çykýar. Ben şu gurruna değin demetdim. Keminedir haýyş edip. Maral okyan yalak ollu olun onu bağışla. Bu zatlar siz yaşatmıyorsunuz da. Yani bu zatların çözgüdük hatta antattır demedir. Yani biraz yani gelengsizlik, ahlaksızlık, samimiyetsizlik. Bu zatları biraz selcerseniz köp zat düzelip gidiyor. Aydın elgalleyen söz verelim sana. Salam Safar ağa, bildeşler. Berde gelengsizlik, ahlaksızlık dediniz. Yine bir problemi var. Bizim cemiyette yankı örgütlenme probleması var. Indi menen bir soru olacak. Kimin yankıyalı pasportuydu ya da çıkmak için problemi olan yağdayında ben özümden misal vereyim. Ben daşına çıkanda onyalık kendi problema etmedim. Yekece zat olan bilim ministerlerine gidip bir hat mı bir zatlar soru ya deyip yani şu at yardıma düşünüyorsunuz. Yani 14. yıl ettik. Şu hat isleyemiş onyalık bir nemesi var. Bilim ministerliği. Dokumentler toplap eltip berýän. Ýöne kim şoňalyk bir problem bilen garşylaşan wagtda ýanynda iňlemanda en atasy bilen ýa-da dogan garyndaşy bilen bir baryp talap edip gördi. Mene ýadyma düşenok, en atam ýa-da bir garyndaşlarym bilen bir şoňalyk ýerde hak hukumy talap etmek ýalyk bir näme bolandygy. Yani bu näme diýmek? Maşgala uruluşy ýok. Ýankı örgütlenme yok hiç şeyle. Yoksa toplumlar näle ýaşaýar, näle ýa survival edýär. O näme bolýar? Dowam edip bilýär ýaşaýyşyny. Toplumlar, insan toplumları näle dowam edip bilýär? Islendik problemany çözmek üçin bir araya gelýärler we şo problema hemme değişlidir. Bir adama değişli däldir. Sen aýdaly öýüňde malyň açykalsa o sen problemaňdyr. Ýöne ýankyýaly hemme değişli bir problema vardır. Howpsuzlyk meselesi. Ähli hemme howpsuzlygy. Ol hemme değişli bir problem olan üçin bir araya gelip çözýärler. Mysal üçin birinji ýanky ýırtıcı haýwanlardan goranmak. Ondan soň aç galýarlar adamlar garyn doýurmak üçin bilelikde awlanmak ýalyk örgütlenip başlaýandyr. Ondan soň ol pikir iň soňunda döwlet institutda mine şu örgütüň biridir. Döwlet institutu näme üçin gurýar? Problemalaryny çözmek üçin gurýar. Türkmenistanda döwlet ýok diýerse, maşgala uruluşy bolmaýan ýerde bir döwlet bolup bilermi? Yani çağalarynyň arkasında durýan en ata ýok Türkmenistanda. Ýa-da en atalarynyň arkasında durýan çağa da ýok Türkmenistanda. Ýogsa mine istendik problemada sen pasport alyp bilen ok diýelim. Pasport alyp bilen ok, ine aýtjaňa sen hiç zat eden ok, jenaýet eden ok, ýa-da bir aýdaly adam öldürmedin ýa-da ýene şoňa näçe bir jenaýet işleýän ok we sen pasport almak ýani sagdyn özüňe hiç ýeli ýankyp psihika bir hastalygyň ýok. Sen pasport almak hakyňdyr senin. Indi şo hakam sen beren oklar pasport näme etken? Garyndaşyň, en ataň, çağalaň ýa-da daş döwreňdekiler bilen baryp sorap bolýar şo pasportdy. Yani şu zada edip gören var mı? Yani son kime sorasan ayıp bolanok, hissat edip bilmeyen, hissat edip bolanok ýalyk bir düşünceler var. Yani haýsy zady näme diýilýär, deňek gördüňiz. Ya da deňek gördük. Hiç kim hissat deňek gören däldir. Yani buram men nämeden görýän şol örgütlenme problemasyny mukaddip edýän. Ýagraýlyk kemin eme aýdyn. Kemetel ol örgütlenme entek oňa ýeteň ok. O gelengsizlik, ýagraýlyk. Samimi bolmasa örgütlenme ýa-da hiç kim berýär. O samimiyet bolmasa hiç adet bolanok. Samimiyet değil, entek dil yok kanama adamlar örgütlenip bilipdir de. Samimi adam doğunna dili yok kan samimi. Aydın. Doğuştan. O dil gelen son samimiyetlik ortaya çıkıp başlandır.
Yönü yani doğal yağdayınız bolsa adamlar bakın örgütlenir. Hiç nemeti yoktur. Yani mün yıl bundan ön yani Selçuklu birden koşun toplap bilen ekene. Şu da ayda tamimiyet yok bolsa toplanır mı? Yok. Suat mektebim yok, yatlam yok, sadigim yok. Yadu polum yok bolmalı. Doğal yağday adamın o sağdındır. Son bozuluyor bu daflar. Benim fikrimce. Yani ne küçücük çağlar var yanında yağlı var aydın. Ne şu çağlar bile ne mi diyen de kâter. Diğeri dost oluyor. Hem beceririm tamimi. 3, 4, 5 yaşlarında çağa çıktı. Yoksa yine Türkmen mentaliteti, el mentalite, Türkmen mentaliteti köçede var yani artık istendik Türkmenistan'ın teritoriyasında tapağı yok. Neydi olsan ol. Birinden bir su sorasan su verer. Acıktın dinsen maharam verer. O. Näme bolýardan ýanky döwleti işine girenden soň şol adam girýär-de ýanky suw berýän ýa-da ýol görkejen wagtyň men entek Türkmenistanda garşylaşmadym ýolumy maňa ýani näme üçin görkejen ýa-da ýol soraýan saňa nämeni görkejeler gerek bolsa alyp gitýärler ýanynda ýani azaşmasyn ýene diýip ýani Türkmenistanyň içinde. Edil şol adamlaram ýanky döwleti işine gelýär ýa-da döwleti işi diýip aýtýar goşadyrlar içinde. Şoň ýaly bolsun diýeli. Gelýärler, gelenden sonra başka adam bolýarlar. Ya da şolaryň içinden saýlap alınýarmy. Nirden gelýär? Yani aýtjaňyz däpde sur ýok diýäňiz. Da hakykatdan hem türkmen bolýan bolsa, meňce näme şol türkmeniň edip biljek işini. Yani aç galan wagtyň saňa çöreňi, ýa-da nahar berip biljek adam gelýär-de aeroportda çağalan elindäki aýdaly ýanky iwiçki bar bolsa şona alyp galýar. Yani yine dep destura, käbirde dep desturlarımızda şunu alak yine şu dep destur bize izah aldırıyor deyip aydan vaktın yani muhafazakarlar vardır. Näme diye o dep desturumuz bilen yaşattırız, yine diptiriz. Yok, yaşağınız yok, şuna içecek olursa. Yani yaşalan ova. Mene göremem dep destur. Şu yaşayış deyip şuna aydılyan olsa bu yaşamanın o aydın. Sonra ya. Yo däp destur bir san däp desturdan misal berdiýsen berip bilen o hiç kimem. Nirden olýar? Ine bu nämesi näme? Çeşmesi näme? Yani ben aydayın Türkmenin ruhsat bersen aydın. Benim Türkmen. O. Bizim döwrümizde ne 94-nji çıkyp gaýtdym da men Türkmenistandan. Ben bizim döwrümizde görýän adamdan bir Suat görüp bilemok da. Yok, olur ýalak adam yok da. Biz dinozavr ýalak galypdyk da. O. Ine maňa o dünýäň maly senki diýende öd gerek malar. O ýyjek malar. O bunu şey diýen bolan adamlar yok da. Ben de pulun içinde öten adam da. Çok hem mecetin albam gidip bolýar da. Şu taýdan ýol pulymam almadym da. Şolar ýalak adam kendi. Bizim döwrümizde kendi. Onun görülleni ýok edilen çok köp zat görülle bilen geçendir aydın. Görülle diýilen zat gaty uly nemedir yani daş döwründäki kurşum diýerler Frida terbiýelendir adamyny. O bizim görüller ýan adamlarymız käbirin adyny aýdýan bolunda ütköş adamlar bardyr. Suat bolar ýalak adamy ýytam ýok. Türkmeniň aňyrdan gelýän gaty agras yani medeniyeti vardır. O da yani görüllü bilen geçýär. O näde geçýänden yani seljerip nemet bilemok bolýar. Şöyle çopunlu zatlar vardır. O temme triyekke şunu roduldu. Agdarasta çopun katken. Bizim ähli dogurlar islamyň nemes çopun. Triyeksek görünür bilemok. Böyle nurana adam görünýärlik bolarsyň görüp. Ama Türkmeniň elinde ama yani tüýnünden tüssü dik çıkandır diýilýär-de. O sandyga watdyr. Soň ne yani IQ-sy kiçiler geldimi, tetler geldimi ne görüllü. Şoňa görä boldy da. Yani niýat öwrülürler-de. Soň berdi Muhammed we jemgyýet şolong urunyna, şolong derejesine düşürildi de.
Sebäbi iň ýokurdaky adam şo bolsa, sen ondan aşakda bolmaly. 30 ýyl Sovet nemeti ýok edip bilmedi bunu. Yani şo güýjüle. O täsir etdi patriotlyk nemeler. Kent görürsem wagul ýöne ýüňsoň köküni ırp bilmedi. 30 ýyl ulun nemeti tozdurdular. Bir käbir adamdan adyny aýdan olup görseňiz, yani neme bolany ýalak bolsun. Bahram Haydarow diýip bir ýaşyl wady. Taraptar ministr boldy. Goskomstatyň başlygy boldy. Çärjüň apkomnyň o hojuluk sekretarymydy. Bu topar wezipelerde işte. Tayyapdan, takardan olmalı. Tayyapdan adam bolany ýalak. Artık ýalňyş söz çykjak manysy ýok agymdan. O işnem gaty ýa-da derrol ya da ödäýip diýip bardy. Pirolu ödäýip. Min film gaşly bol, gosplan gaşly bol. Adam pret bol. Başka da kän. Bayram diýip bardy, bayram Muradow diýär. Şolary ýalak adamyn sıra bilenem tapmayan. Ne görüllüni yani Türkmenin görüllüsü Murat Berdi Sopi, Murat Garriyev ya çoğun bengeç demeler bolurlar da. Niyazow o nohur wady kakaway durdyp diýem näme diýdiler. Sekretar wady Niyazow. Ýene de çoğun bengeç. Ne? Şolar ekranda 24 saat şolar. 30 ýyl ne şolar ýalak. Galan da diýip şolar diňlet. Jemgyýetde nam nişan alma. Sebäbi şol. Näde bolýar diýip demekmi? Ýöne bunu näçe şolary berdiler. Mesele şo taýda. Maňa degmese bolýar diýdiler-de. Ýöne saňa da degýärler kendine. Şonu düşünüp bilmediler. Şu adam düşünýänlerdirler belki de. Ýöne şu ýanky geleňsizligi ortadan aýrylmasa, galan aýrylanok. Geleňsizlik, ýanky ahlaksyzlyk bilen nämen ikisiniň jemi. Men düşünşüm. İkisine berbet. Aşağında ikiden bolmaly. Samimiýetliligim bolmaly, ahlaksyzlygym bolmaly. Geleňsizligiň aşağında. Ýöne geleňsiz bolup bolar. Fırzatyň üstünde durmaly. Fırzatyň üstünde durýar. Onu görüllü kän bädi näme diýendir. Men ekrana çykadyp çykýandyr diýeňim. Ýok. Görüllü bolmak üçin. Oğlu çağırıyla buyur. Salam hemmelere. Salam. Hemen. Şu aeroport takına başta ayttınız da para şu aeroporttaki işgärlerin özüne alıp barşy näili güdüp ýagdaýda halk bilen gürülüş yani pasajerler bilen şu arada aýdasyn ne benim uçuyor yani eylak bolun 2000-nji ýyllardan soň başlady 2000-nji ýyl onun bäri şon ýagdaý dörek başlady. Owul on ýalda ýokdy. Tabii şol 2000-nji ýyllarda hasy çylnoklar köpeldi. Daşarurda gatnaýan çylnoklar köpeldi. Bular altyn kümüş geçirip başladylar. Garan haly geçirýärler eylak şoňa dat diýmesini pul berip aeroportun işgärlerini ýaman öwretdiler tabii. Gazalam geçirende mesela misal için plançı gram plançı dememe geçirmek bolýar adam maşyna diýip kaptanynda adam tutup sen ýanymda bitsen bolýar diýip oň ýol kren töläp şoňa da oňam üstüne bir kilometr näme geçirip berdi pul berýän ekenne ondan şu men adamlama azar bermesini aeroportun şu geçýän ýalgylar bar gyzyl getirýän ýene Suudiýa edýänler şolar öz adamlary bar migrasiýon slujbada tamoşda öz adamlary bar falan hersine bermeli summatyny berip geçýän eken şoňky neme bolonno şoňky reisde plan gelýär diýip aýdylýar plany gelýär şoň badyny zat diýmeler ne olar ýam özüne adam ýokardan jaň etmek gerek gelekenne özleri adam pastaýany pul berip şol smenne geçen şoň smen uçýan ekenlerde belki böyle tanışynyň smen uçýarlar seredin şol başga smenne bolsa geçirmediligi mümkin kellany artmasyny
Men bariyan ödem telefonları var, telefonları var, şolong telefon numaralarını çeni bilýärler. Migrasyony slujban tamojnyň içinde tanışlarının telefon ödünün liçini fon numaralarını bilýärler. Şo taýdan jaň edýärler, men bariyandan planjyry istediýär. Ondan bulyk bermelji zaten berip geçip gidýär. Şolar ýaly aeroportun içinin işgärlerini gaty ýaman öwredipdirler. Çılnoklar başta şolar başladı da prostoy adamlara da atdiýen nokta olur. Ondan soň prostoy halkdan pul aljak bolup helak bolup başladylar. Ýa-ni öz iş bilen barýan, ýa garnaşyna bir mehmançyga barýan, helak beýle pidip barýan, ýa atasyna barýan, ýene bir zat şulardan pul aljak bolup bahana tapyp dokumentinden bir bahana tapýar, çağan şahadatnamasyny bir bahana tapýar. Ödünün dadet diýerler. Pul almak üçin şonu başta öwreden çylnoklar öwretdiler. Aeroportun işgärlerine. Bu ýene de men pikirim gözüm bilen gören datlanma ýa-ni ene men berden Amerikadan uçup barýan senin eliň boş barýan eken ýa-da maňa çylnoklara diýen aýallar, söwdegarlar. Şeňde eliň boş barýan eken ýa-da maňa şu plançy kilogram zadym geçirip berdi. Men saňa diýär Türkmenistan'a varyançan geçip berden öyle men sana diye ana $20 $30 ya $50 yüküne göre men berjek sana diye. Olar utanman Türk adamlar var, Türk'ün raýatları. Şolara çenli yalvarıp durýarlar da men gözüm bilen görýän şulatları. Yalvarıp durýarlar men sana pul berjek şunu geçip berden o 2 sumkam olaram geň görýän näme diýen keldi. Türk erkekler zatlar da. Ine şon ýaldatlary gabat geldim men şol şu pul verip Türk şu aeroportun içinin işgärlerini ýaman öwretdiler. Böyle 2000-nji ýylyň bäri takmynan aýdýan 2000-nji ýylyň bäri şon ýalak boldy. Oğlan ýaldat ýokdy. O 90-njy ýyllar ortalary, soňraklary on ýaldat ýokdy. 98-nji ýyl, 99-da ýallar. Şu 2000-den başlady da bäri. Ene ta paraga men şonu aýdýan edim. Şu aýallar ýaman öwretdi, söwdegarlar. Aýdyň aýalym da erkegem aýçynda. Şu Türkiye gatnap, Ikiýany gatnap, tawar getirip ana şolar etdi men pikirimçe. Bolýa sag bolunuz. Sesimi gowy işdenler diýip tamam diýen. Ýok, bu eşdildi sag bol bolýar. Bolýa sag bol. Gara jemgyýetiň demeti keseli agar buny ýokartyn çalsanyň bilen ýa demedeniň bilen inden agyryp düzeljegi demegän ok. Buny ýanky aeroport bir ýanky sizin agyrýan ýeriňiz bir bölegde bu jemgyýetiň galan ýerim turnalar. Hemde pitarikden aýtmagyna görä ýanky biz ýadyňyza bir 2 saat soňra demesini terjime edip demetdik de halkara demesinde Türkmenistan öwrenip öwrenmeler jemgyýeti düzetmek mümkin näl diýerler. O ellerini nemedip o tuýurlar galdyran. O ýeke ýokarsy aşagam şol. Yani kriptokratiýa doly oturan aşağından ýokarsyna çendi. Hojalyň içine girenler. Yani başkalaryň içine. Yani bunun sebebi ne? Biz dememiz yok. İmmunitet diýär-de. Ya gelenklilik, ahlaklyk, samimiyetsizlik. Yani şulatlar bizim immunitetimizi öldürýär. Kanun işler ýaram edip bolanokda. Evet. İşletjek adamlarym şu adamlar da. Şu meňdeş. Dünkü aeroportda siz çurkap ýören adalet ministri bolup bilýär. Misal üçin. Ýa bu şu meňdeş. Bu etaty meseleleri bilen meşgul bolmaň deregine de onu 7-nji, 100-nji, 1000-nji meseleler ne spravka gerek, o taýk bu gerek. Bu zatlaryň hemmejesi 20-nji asyrda ýaşap görünür bilen oklu. Internetin içinde özünden oturan ýerinden çözülen zatlar, çözülmeli zatlar. Kanunyň talap etmeýän zatyndan başga da hiç kim hiç zady talap etmäge ýa haky ýok, hukuky ýok. Bunu aýdýan adam ýok da. Wedipägelerde hem zat şol bilen gotorýandyr diýerler. Kanunlar işlenip işlemesi mümkin emdel. Yani şoň üçin biz yani täze netil o bulan elinden hökümeti hükman almaly. O almata gelen yeri. O bundan aýryk ýol ýok da.
yani şar topunu gaýdan aşak göňü depik görer ýalak ýagdaýda şuwat. Yani demeň üstünde milletim bolup bilen nokta. Şulardan yani adatlyňyzy alyp bilmeseňiz millet bolup bolan nokta. Bulan içinde ýaşaýan bolan nokta. Mesele kynýar şu tay. Men mysal üçin şularyň arasynda ýaşa diýsem, hem bereňiz dedi. Ýaşap biljekler. Samimi nemem haýdýan. O net ýaşajak. Yarın ödleyen adamın anı yani kuruluk edecek misal için. Ya bir iş edecek. O da mümkün değil. Onun için cemiyet bunu düşünen son. Bu da atlan ödü. O bağım çözüp oluyor da. Bunu cemiyetin 100% temiz düşünmesi. Belki de hükmanım derler. Yani bu kritik madde gerekmeme. Düşünen son. Hem medat bir ödüdüler. Yani ne edik gelen olsa sonra alıp gitmeliler bu. Bizim tebebi Anarda tağdın hamirmaya badi. Boduk yerlere badır oluyor. Hamirmaya da avat maskalalar. Şu adam galandır. Meclis 100% demeden derler. Onun kellesini kaldırar yala giden okulda. Başına hakkı nemeler görüyorsun. Nemeden koruya tap. Bir çemçe kordan 10 litre suyu katı edip oluyor da. Şoları yalak bir ol bilen nemet mehep başka. Türkmen'in nemeti. Bunu başka milletlere düşürüyor mu olan nokta? Yani kömekli orayan yerleriniz var. Halkara nemeleri var. Yani bu tatları düşünün ama düşünüyor muyum yani? İçinden çüren. Öyle yeme de derler. Gelengsizlik değilen zat. Türkmen'de sonkuda vurdum. Yervet zat bir patağı mı edilen o kan yani. Şu olacağımız gelensiz de diyorlar. Normal orada diyorlar. Ya yalan söyleyen demedi. O trikol diyorlar. Ama bu uzakta tuturlar. Ben duruşuyla yalan görücülük adamları tanıyadım. Duruşuyla yalan. Onu ne meter çıkacak eterim yalan olmalı. Yatamaz. Hem de zaten bunu guruluyorsun. Tukan yatamaz. Sıdiyan şu görücülük adamların 70-80% soruyorlar. Dili burada diye yürüyor, burada diye yürüyordu. Başka da ne meter. Sonuçta hiç adam yok. 30 yıllar. Hiç saat çıkan nerede? Bu düşüne yeni de 30 yıl sonra alıp kulu. Ne on da o ailelerden hemen ne ödül çağattıkları ailelerde. Türkmen'in çağatı Amerika'daki olayan çağalardan üç küçük değil. Ya da Avrupa'da olayan çağalardan üç küçük. Onu şu derece yetirip biliyorlar. Şu yeni atalar onun yani çağların okuduyalar, yetiştiriyorlar. Daşarı yurtta o hünerli neme olup yetişenlerin ma oluyor. İnsonu maskalatına bağlı oluyor da adam. Çek yeri yok. Sonundan alan kâbırda atlar var. Sonun ayağına ayak bağış olur. Çok halatlarda sonun alak. Düşünüyorlarım, görüyorlarım onu. Yiğidimiz, adamlarımız var diye. Enemiz, atamız var. Nememiz var. Bizim lokan adam çağağımız var. Nememiz var. Çağağın üçün edilmeliğini bunu yok orada gelecek ki çok çağağın üçün edilmeliğini o akılları yeten o derecedeki o derecedeki Türkmen Batı elçi. Ben dedim çağağınız vardı. Şunun geleceğini gödüğünü getirip bileyim. Aylığın şarttı bu zaten. Ben şutayda kutorayın neme rutot bersene. Neme arkayın neme gururunu geçeli. Aytıp bilecekler atlam. Böyle ayttım kalanına. Yoş. Neme der. O dinleyen için sağ olun.